Salam mähriban ildeşler! Men hem Türkmenistanyň raýaty Halmyrat Söýünowyň kanalynda email adresim karoltmtm ýazjak zatlaryňyz bolsa kommentlerde galdyryp bilersiňiz. Meniň bu günki etjek çykyşym halka ýüzlenme boljak. Şu Haramguly Berdimuhamedow sentýabryň 25-inde konstitusiýany üýtgetjek öz bähbiti öz bähbiti üçin üýtgetjek bolup dur we bu öz bähbiti üçin üýtgetmänine wazmožt bermeli däl. Näme üçin diýeňde bu halk üçin konstitusiýany halka peýdaly zat üçin üýtgetjek bolan ýok. Özüni goramak üçin üýtgetjek bolup dur konstitusiýany. Şu wagt Türkmenistanda hiç bir kanun ýöränok organ işgärleri we size seslenýän bu bu güne çenli halk hiç bir zat sizden islemedi öz gününi özleri gördüler daşary ýurtdakylar içerdäkilere pul goýberdiler olar döwletden-de hiç bir zat islemediler Lebap bilen Maryda bolan tebigy hadysada-da Hiç kim hiç zat islemedi sizden. Ýa kömek etmedi döwlet. Her kim öz jaýlaryny oňaryp ýör şu wagt. Her kim öz jaýlaryny, üçeklerini oňaryp ýörler. Ýöne aýtjak bolýan zadym organ işgärleri. Siziňem geljegiňiz ýok, çagalaryňyzyňam, hiç kimiň geljegi ýok Türkmenistanda. Türkmenistanda şu wagt ähli pudaklarda korrupsiýa aldy başyny gidýär. Çagalar bagyndan alyp prezidentlik wezipesine çenli. Türkmenlerde bir nakyl bardyr, Balyk başdan porsaýar. Biziň başymyzdaky haýwan korrupsiýanyň baş häkimi bolany üçin ondan soňra halkdan bu döwlet işgärlerinden hiç bir zady hiç bir zada garaşamzok. Aýtjak bolýan zadym organ işgärleri 25-nde konstitusiýany üýtgetmesine wazmožt bermäliň. Gaýrat ediň halk tarapyna geçiň halk sizi görjekdir. We türkmen halky bu siziň eden ýagşylygyňyzy ýagşylygyňyzy hiç bir zam hiç bir haçan unutmajakdyr. Men bilýän çünki türkmen halky çok merhemetli böyle watansöýer halkyny söýer söýen bir halk. Bizi bäş welaýat bäş dogany aýyran bu milletparazlyga ýol açan bu iki sany biziň diktatorymyz boldy. Onuň üçin biz şu wagt birleşip bilemizok. Olaram şuny isleýärdi. Biziň birleşmegimizi islänokdy. Çünki biz birleşsek halkyň güýji siliň güýji diýip türkmenler aýdypdyr. Biz birleşsek olaryň olar şondan gorkýardy halk halkdan gorkýardy halkyň birleşmesinden. Çünki halkyň öňünde durup biljek hiç bir güýç ýokdur. Muny hiç haçan ýadyňyzdan çykarmaň we aýtjak bolýan zadym organ işgärleri sizem halkyň tarapyna geçiň. Halkyň tarapyna geçiň we şu konstitusiýany üýtgetdirmäliň şoňa. Ýöne üýtgeden ýagdaýyndadam üýtgeden ýagdaýyndadam halk mundan soňra konstitusiýa boýun egmejekdir. Çünki bu güne bu güne çenli hemme halk konstitusiýa kanunlara hiç haýsyna garşy gelmän hemme kanunlara boýun boýun egip gezendir. Mundan soň konstitusiýany üýtgetse bile üýtgetse birinjiden üýtgetmesi üýtgetmegi üçin konstitusiýany bütin halkdan açyk sala salşyk bilen üýtgedip bilýändir. Şu wagt halkyň iki million, iki ýarym milliony daşary döwletlerde işläp ýör. Bizden bizden sala bizde sala salşyk bolmasa bizem boýun egmeris onuň üýtgeden konstitusiýasyna. Munam bilseňiz gaty gowy bolar özüňiz üçin. We türkmen halky indi mundan soňra aýaga galdy. Indi hiç bir güýç, hiç bir zat, hiç bir organ işgärleri we prezidentiň ýanjylary hiç haýsy halkyň öňünde durup bilmez. Munam biliň. Ýüz sanysyny alarsyňyz içerä, 200 sanysyny alarsyňyz, 3000 sanysyny alarsyňyz. Ýenem halkyň indi gözi açyldy, indi hiç birini tutup bilmersiňiz. Munam özüňiz bilip mundan netije çykarsaňyz gaty gowy bolar siziň üçin. We şu wagt Türkmenistanda meni diňleýän. Mähriban ildeşlerim, Türkmenistanda meni diňleýän mähriban ildeşlerim, 25-inde çykyň köçä, hemme maşgalaňyzy alyň, hemme semýaňyzy alyň. Şu wagt türk Türkiýede meni diňleýänler bolsa, şu wagt diňleýä diňleýändir, köpüsi diňleýä. Istanbuldakylar we Türkiýedäkiler we Amerikadakylar hemmämiz öýümize zwanok edip, jaň edip maşgalamyza aýdalyň, 25-inde hemmesi protesta çyksynlar, köçä çyksynlar, hemmämiz ýakynlarymyza habar bereliň we elimizden geleni edeliň. Gerek bolsa bizem Türkiýeden destek bereliň, nirä çykmaly bolsa çykalyň. Şu wagt bikanun, bikanun başga döwletleriň-de kanunlaryna uýmak zorundaýys. Onuň üçin biz elimiz, golumyz bagly şu wagt çykyp bilemizok. Ýöne ýakynlarymyza habar berip bileris. Odinoçnyý wideolar çekip çellenj görnüşinde konstitusiýany üýtgetmegi hakynda wideolaryňyzy çekip oppozisionlara goýberip bilersiňiz. We ýene aýtjak bolýan zadym indi şu wagt halk oýandy 27%-si, 30%-y oýandy. Galanlaram oýanar nesip bolsa. Hemme mert ýigitlerimizem garaşyp ýör wideo çekmeselerem. Gyzlarymyzam bar wideo çekmeselerem. Hemmesi garaşyp dur şu wagt. Nesip bolsa olaram çykarlar bizlere goşularlar aktiwistlere. We hemme çykyş edýänlerden Amerikada proteste geçirýänlerden Allah razy bolsun. Hemmäňiziň başy başyňyz dik bolsun. Nesip bolsa bu diktaturany alarys nesip bolsa. Allaham hak edenleriň ýanyndadyr. Halkyň ýanyndadyr. Nesip bolsa. Bu organ işgärlerine seslenýän. We onuň ýanjylary bar, bu itler bar kommentlerde ýazyp bizlere sögüp sögüp ýazýan bärde Türkiýede bir it bar aňyrda bir Şatlyk diýip it bar bärde bir Pälwan diýip it bar olara seslenýän. Siziň hudaýyňyz biziň hojamyzyň aýdan ýaly siziň hudaýyňyz erte bir gün öler ýöne biziň hudaýymyz halkyň hudaýy Allahy hiç haçan ölmez düşmezdir. Munam böyle biliň. Nesip bolsa siziň bu hudaýyňyz Haramguly Berdimuhamedow hudaý diýip ýöräniňiz, huda elini öpüp ýöräniňiz, kitaplaryny öpüp ýöräniňiz bu iki ýyl, üç ýyl ýaşar uzagy. Men hiç kimiň ölümini dilämok, ýöne munuň ýaşajagy iki ýyl, üç ýyl ýaşar. Ondan artyk ýaşamaz. Men size söz berýän şuny. Görersiňiz özüňizem. Iki ýyldan, üç ýyldan aňryk gitmez bu siziň hudaýyňyz. Ýöne biziň hudaýymyz, biziň Allahymyz hiç haçan düşmez, düşmez Allahdyr, hiç haçan ölmez Allahdyr. Nesip bolsa siz bu dünýäde edenleriňize o dünýäde jogap berersiňiz. Bu dünýäde-de biz size jogap berdirjek bolup elimizden gelenini ederis, nesip bolsa. Halkyň alyp bilmejek güýji ýokdur. Hemişe birlik beraberlik bolalym türkmen bolalym türkmenligimizi unutmalym köpimiz türkmenligimizi unutdyk daşary ýurtlara geldik tiktoklarda başga sosial medialarda türkmenleriň gyzlary nasionalnyý köýnekleri geýip tans edip men türkmen diýip bagyryp çilim çekip böyle utanç beriji zatlary gören wagtymyz Türkmen ýigitlerem, türkmen gyzlaram bu onurly, gururly türkmen ýaşlary, garrylar bolsun fark etmez hemmämiz utanýas bu utanç beriji zatlarda. We bolar bolgusyz artistlere, bolar bolgusyz zatlara laýk goýup ýöremäň. Geliň goşulyň halka. Halkyň güýji siliň siliň güýji. Hemmämiz birlik bolalyň, beraberlik bolalyň, bäş dogan, bäş welaýat, bäş dogan bolalyň. We biziň şu wagt goşulyp bilmeýänimiziň sebäbi bizde Türkmenistanda gaty kän milletparazlyk bar. Sen ol, sen bul, sen bul. Biz Türkmenistan bolmany başaralyň. Bize o iki sany iki sany diktator Türkmenistan bolmany Türkmenistan bolmasyn şu halk birikmesin diýip bize agyz agzalalyk etdirmek üçin bize tireparazlygy orta atdylar. Onuň üçin biz şu wagt birleşip bilemizok. Şu zatlary görüp dursuňyz, hemmäňiz bilip dursuňyz. milletparazlyk, tireparazlyk hemmesem hemmämizem bir dogan, bir türkmen halky. Şu baýdagyň, ýaşyl baýdagyň aşagynda ulalan oglanlar, gyzlar we ene-atalar. Ene-atalara-da seslenýän, çagalaryňyza çykmaň köçä, etmäň, goýmaň diýmäň. Çykyň köçä. Hakyňy ara, oturma öýde diýip, şon ýaly maslahat beriňler. Bilýän sizem, sizem düşünýän, siz çagalaryňyzyň çagalaryňyzy goramak üçin edýäňiz. Ýöne siz çagalaryňyzy gorasaňyz, watany kim gorasyn? Watany kim gorasyn? Erte bir gün sizi goramagadam ýagdaýy bolmaz çagalaryňyzyň. Onuň üçin şu wagt halk aýaga galan wagty sizem çagalaryňyzy bizi ýaşlara goşup ugradyň. Biziň bilen bile bolsun, biziň bilen beraber bolsun, ýanymyzda bolsun, el-ele bolsun hemmämiz oglan gyzlarymyz geljegimiz üçin, çagalarymyzyň geljegi üçin, ene-atalarymyzyň geljegi üçin. Öýümizde oturmalyň. Iň bolmanda odinoçnyý wideolar çekip oppozisionlara gönderiň, goýberiň, olar paýlaşsynlar çellenç görnüşinde. We Türkmenistanyň konstitusiýasyny 25-inde üýtgetjek bolsa Haramguly Berdimuhamedow muňa dur. Haramguly Berdimuhamedow. Sen halkdan bikanun üýtgetseň halkam oňa boýun egmez. Hiç kim hiç kim o konstitusiýaňa boýun egmez. Gerek bolsa konstitusiýaňy atarys gaýtadan konstitusiýa özümize görä halkyň durmuşyny ýeňilleşdirjek görnüşini görnüşde biz konstitusiýany özümiz gaýtadan ýazarys nesip bolsa Türkmenistany täzeden gurdugymyz zaman. We bu zatlara hemme zada dur diýmäň wagty geldi. Oýanyň oýanyň hemmämiz bile hemmämiz birlik beraberlik bolalym we nesip bolsa bu diktaturany ýok edelim. Sag boluň mähriban ildeşler meni diňläniňiz üçin.